Döwran, men sen bilen aýryşjak inne. Ferhat abesnaýa, Ferhat muňa iýliň äli brilliant takya boýnuna, bir Dubaydan çykýarlar, bir ondan çykýarlar, aýlamana gidiýär, romantika durmuşlar. Bizde oňa zat ýok, men aýryşjak sen bilen. Men abesnaň ýaly blogger boljak, TikToker boljak, aýlanjak, geljek, men dünýä bedini görjek. Ne bunu mesut bolýarmy sen? Ne üçin sen buraya üçin gömülüp ýaşaman, men besnaň ýanyna gitjek, maňa gerekler. İle wara ýaşalan okaw. Görersiň besnaň Ben şu ýanyna. kapıdan çıksam. Bolly, oğlum, eçeňe dinlemeň üçin. Maňa ver kaçama. Besna senmi? O men ha? Sen blogger däldiňmi? O şo men. Yurt geden bolup, barlayan soğuğa dalan bolup, taşar yurtlara äriň bilen giden bolup. Anu zatlar. Hem de reklamy. Kim görün zadyňdan görmeldi, kim aýtdy saňa? Reklamy diýerler muňa TikTokda görün zadyňdan maldal baklaşkanlar. Besna, baklaşka var ekan nastan çöpdedim. Yok, özüme yetanagaly. Hani, vaýamadyňmy gidip? Hem de şundan boldy, şu andan geldim men, Döwran men Döwran men öýegdesin meli. Yalan ekan görün zadyň. Döwran men men öýegdesin meli, şu andan men şundan bol reklamy diýdi. Döwran men Döwran bağışlay wakda men wakda. Bakım Döwran. Bileyçiler bir besman şuna. Bu şeyle. Nakılım suça. Her su içersin. Hemen senden oldu. Baklaşka. Kimsine bal gerek, kimsine kaymak, kimsine yun yağlık, kimsine köynük. Gerek del kakası, mat giroy bolmak. Hıvaç kakası, nohudu koyacak. Hımmıl, oynam oğay hımmıl. Hımmıl, oynayacak del hımmıl. Hımmıl, hıvaç yok hımmıl. Hımmıl, gerek del hımmıl. Ayakta luxury Görýän men bugun diňe ýaşyly O ýaşdyrynom ýaşymy ýaşym Näli ýaşymy Ýolda ine balady menem özüm bilen gaty balamy Gaçymyň ýady edil tut Aýdy säniň saňa barmy Köpüme dinlerin o Ben tänem dinleşen o O ýa ýok Temizden deli ýok Gece watan bolama Söyleme. Aç oradan belli. Ne? Bu pıtsası valla. Dur be hadi alay. Bollu. Alay. Yedim sapıksan geçem. Ay yok be. Bolanmış ne lan? Böyle tapat. Yine şapat diptirler. Akmurada. Doğraydı ya. Kevak Van Dam'dan Jack John'dan görköz durmal buluru. At doğraydı ya. wo? At doğraydı ya. wo da? Demir vat götürey yanına keva. Onu bir yerim dövürünüydü yani. Öylesi yok Akmurada. Urk güllüre yeriniydi ya korkuyanlar. Hiç sat bulatıyor Akmurada. Elim ağırda, elim ağır. Men şuna ne edip bıçak almalığını görkürüyüm. Bak, sen mağara. Yok men näme? Näme yani? Bıçak al, haydi tur öyle. Bakın oy verey de çıkayım. Öz oğlu ver. Näme? Ikadım turmana yal tanıyan mı? Horlanor ne etdiyen mi? İş var uçuklu beni köynüğümü. Ha? Näme oldu? Ay elini utuk barekene yoksam. Bilene gücü dağı feride saklasak. Kan dipe üstte yani. Zor donduraydım yüzüne feride. Orla doğun, ağdı bir yaşasanız bol yana. O da. Näme? Onuna kızıl alalıyın, kızıl satalıyın, himmet adınız menden bitip dura. Şo diyen. Ağdı bir ya, şayda doğun. Sana bir braslaya da düşürdüm da yörünmüyor. Alalıyın. Men sana yüzlenýän, öýlenýän ýigit. Men sana yüzlenýän begüllük gelin. Arduğum ikiňiz süründen başlap, biri-biriňize mehriban bolun.
Hay hayda bana. He? Ulan bolup gelsin eret. Heleyi öňüne salyp gelýär. Ay heleyi uly bolsaň bolsun sonra. Klen tutulan yalak olup gelýär söýdenler. Erkek diýen bir şey dip ýörer maw ýolda ýyzda. Görenesden näme diýer ay? Allah. Komşular gitme koymaydı geçaydı. Vay mene. Ay şeyde heleyin iyine düştü yer ay kurtaran. Heleyin hasabına yaşatan bolçoğun çocuğum. Ana kızını kaplaymal tetirler. Hay heleyin iyine düşüp nire var ya lönk. Bol yal, bilecegin, yanımdan, yancımdan yürü. Vay be kaptanla geçen mal ya da. Değil bir ağzı vermişsin ne maşgala. Ha, itidin itte bıçaklığına da bütün doğum milyarı ha. Sen kaptanla yürü be billir ya yeri yok abi. Şuna itsene. Ay din anneyi be. Bana din isteyerler ay. İyili yan, olyam kakasy. Olar näme istegen bir de at takarlar. Dinlemede yürü versene yür. Oy, men ayalım sen ayalın gal gıybatçı der. Kızılçı islen yerine yürümen hakkı var. Vay. Şuna oňoraýdyn kakasy. Goňşular bir ýerde gyzylyňyz wa bolsa gymmat bahadan alýandyryň. Ha, ýöne nädileýin. Meh guljagan al keywan yer ali. Ayagal ağız verdiğimi de belsin. 1 2 atmaskaru. Ravşencan, öwnüp diýdigim däweli. Irden iyse çykyp gaýdyana öýde. İyse gelýänsem, hemmesi bir tapar belýonda da. Bir ýerde durulýan näler? Hiç ne durmadın mı? Ýok, öwnüp diýdigim däl ho. Öwnüp diýdigim däweli. Baran ýerim belýon ha. Nire baraýyn mara? Ayak bilen açyk giýirilýän, öňü boş ýeri. Ey dost, doğru. Bollas birde. Bak, öwnüp diýdigim däweli mara. Gelýän klient boş goýberim oga mennaý. Düýün biri gelle. 16'lık tekir sonra. 10 tekirlik satyp goýberdim, ha ýokdy olennaý. Diňe diýilýär ha men ko. Öwnüp diýdigim däweli käwat uruşdyýuş dawa bolýara. Zatdan çekinilen nokta. Gönü girýän talpaglay. Gurtal. 5 minutdan wara. Yatyrna maşynyja öýde stavka bolýan. Onnoň mara näme? Pul jagazlaň, fruit tuzuklan öýde gelip atyrda. Baran ýerim zilýonlar o bilýänmi? Yaman it köşgäýtin. Öwnüp diýdigimde, hakykda. Öwnüp diýdigimde weli. İşden kafe bar ýana. Doğru. Kapıdan girdigim gıyırlan barının gözü menne. Birine de can edilýän näler. Diňe öýler aýlayara. Öwnüp diýdigim däl o. Baran ýerim dilyona. Seyrederler de o. İtin magadyň tutda bar ýunup gidýärler o gitjek ýerine bar. Kafe var da var.
Ha? Aşan oturmada şuna yunup görsen näki? Ay men gasanman o görýänne keywane. Gel goňşy. Salam. Agay näme boldy goňşujan? Sen sorama menem aytmaýynla. Ayto. Näme boldy goňşy? Ola eline mayla uranlar goňşy. Ruhsat ber goňşy. Men soň ýanyna baryp bir edip sapagyny geçip gaýdan bolmaýarmy? Ay towa. Erkekler ownapdyr dagı. Inde de ezide ganymdy. Gelsin erkek bolsa maňa degsin de. Erkek ha? Ay ol ýyle çykyp biljek. Boldun öýde horozla ýertjeken. Maňlaýyň şora kenne goňşujan. Oňurmandyr. Oňa derek bolsa men sen maňlaýyň ýary köýbererdim. Evirden an maşgala da hemme da diýer beýer. Horla goňşy bir moýşyň wadyň ýok, gapçanyklaryň ýok. Bir sarak gidip otyrly ýertjeken. Bar, duruyoruz malk geleyin. Oy me. Oy sağ ol goňşujan. Oy. O terede moýşyň berip köýberäýdiň, açylmady. Allah günne oňşyň ala bildi. Sepetň orta koyup bermediler. Ha. Agay goňşy, oňa ýene däli tutdy. Ay, goýsana gay däli tutarmy? Ýene bir zat sorak gelenkiňde. Agay ýok, hakyt elini aýlady o kellem açan röýtdim goý. Ay ne ettin ay? Hawa, şu urdu bolyn kellem sıp barış tanerin aşağına öttü. Gözläp şu dakyp geldim. A goýsana gay. Ýok zat, nerden sypsyn gay? Orlagyň şu eliňdäkiden bir urçuk goýup ber dälimiň esklerini bir ýup bereýin. Vay, şu dagşma gymmat däl 50 man bahas bar öýlüň gidip alaýma. La gay. Aýlyk alaýyn. Goýup pütlönjek gaýtarar menem bop. Hani gör, men seni adın gatrak tutsam öykölep ýordum. Gör ýylyň adam seni. Ay, şeýtmel oňar ýalay. Hani eliň bir watyryp gör. Ýok oňşoň var ýa. Aýym nesip bolsa azıcık wagt aly özüňizde çaý içip oturarsaýdyk inşallah. Ýeke jogun toýdan soň gaýny öýümde ýaşadyk gördüňmi sen meni? Intäme ejemjan öýüne kabul edip kapysyny açaýdy. Bar jigim gyýgyryp dur. Bale. Ay bagýlara bolýar ýara. Kakazan. Hojim, men çağırdyňmy? Men sana näse par aýtdym sen maňa jigim diýme diýip. Wapşeda maşina nämetdiň aýsan ýuwdyňmy? Bolýa selim. Maşina ýuwmadym ýa nädir. Derroş ýuwdyryp gelaýym. Aýym. Haw. Jigin gat agar sözlerlenmeň ýüregime dege. Biz iki jigimiz krene jaý alyp şotaýdy ýaşaýly kolp. Sen meň ýanymda bolsaň, men hemme zat başaran, senden hemen elimden tutsaň bolýar. Eliň ber diýäňmi? Krene jaý diýäňmi? Sen men ejem öýüne ýaşadyp bersiň. Jigim elini işläp bersiň. Sen nerden pul tapjak? Bar, git jigim näme diýse şoň diýen işler bilen bol. Bolýaýym, men hemme zat düşündüm. Aýym, bağışla meni. Men işlemany aýtdym. Ýöri sen arzularyny hasyl etmek üçin maňa hökman garaş, men sen söýýäm. Men gatrak gidäýdim öýtjen.